Sonra Türkmenistan'ın atxadınan arxitektori Gahırman Arkadamız bu yerde görkezilýän şekil taslamaları bilen tanışdy. Türkmenistan'ın prezidentinin ýanyna Arkada şäheriniň gurulşy goýunça döwlet komitetining başlygy Orazow we Arkada şäheriniň häkimi Mämmedowa taýýarlanan şekil taslamary we olaň häsiýetli aýratynlyklary barada maglumat berdiler. Bu ýerde durmuş we önümçilik maksatly binalan şekil taslamary aýratynym Arkada şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna meýilleşdirilen işler Göktepe şaýolunaky Dowrawap köprüniň we beýleki deshalan görnüşleri görkezildi. Gahryman Arkadamız şekil taslamalary bilen tanışyp, olara birnäçe beýliklerini aýtdy we degişli düzedişleri girizdi. Ýurdumyzyň dürli künjeklerine gurulýan ýoluň bolşy ýaly bu ýoluň myrasgaly bereketli we rowaç ýol bolmalygyny aýdyp, Gahryman Arkadamız bu wagtda zerur tagalalyň edilmeligini özü çekdi. Bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkada şäheriniň gurulşy goýunça döwlet komitetining başlygy Orazow Gahryman Arkadamyza şu ýylyň 10-njy martyna Arkadaly Gahryman serdarymyzyň gatnaşmagynda Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna 1.300.000 ine 4 metr keramika bezek plitalaryny we 120.000 sany san faýans önümlerini öndürmäge niýetlenen kärhananyň açylandygyny bellemek bilen Bäherden keramika önümleri kärhanasynyň önümleriniň birinji gezek Arkada şäheriniň gurulşyna ulanmak baradaky taryhy teklibi beýan etdi. Gahryman Arkadamız Arkada şäheriniň gurulşyklaryna ýurdumyzyň kärhanalarynyň önümleriniň we ferişdeleriniň ulanylýanyny hemem daşary döwletlerden getirilen haritliň orun tutýan önümçilik gowatlyklarynyň edigderli döredilýänini belledi we Bäherden keramika önümler kärhanasynyň önümlerini edigderli ulanmak barada karar gelenini aýtdy. Sonra Gahryman Arkadamız köprüniň açyş dawratyna hemme tarap bilen taýýarlyk görmek wagtda degişli maslahatlaryny berip, bu ýerden Keýmir kör şaýoly bilen Arkada şäherine tarap ugrady.